Türkmenistanyň baş diplomaty ögümizde kepde Moskwada özüniň russiýalyk kärdesi bilen duşuşur. Bu warda 16-njy fevralda Riya Novosti gullugy Russiýa Tashgyşlar Ministrliginiň resmi wekiliniň sözlerine talgylanyp habar berdi. 22 fevralda Orsiyadyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň oryn basary, daşary işler ministri Jana Prishit Meredov bilen gepleşik geçirer. Ol biziň ýurdumyzda iş sapar neder taraplar rus türkmen hyzmatdaşlygynyň etaty urlaryny sewitary we halkara gün tertibiniň möhüm meselelerini şeredeki ýurdun gda BMG Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we elbetde hazaryň beýleşligi ýaly köp taraplaryň formalardaky öz ara gatnaşyklaryny maslahat eder.

Türkmenistanın siyasi durmusunda uly täsire eýe bolan Meredewiň Russiýa tapary türkmen häkimetleriniň 10-njy martda ilk prezidentlik saýlawlaryna geçiriljekdigini iglan etmeginiň ýa-da gabat geldi. Galip ertede munun 10-njy fevralda iglan edilmeginden 2 hepde töwerigi tə öň Meredew Aşgabatda Hytaiň, Amerikanyň we Russiýanyň baş ilçileri bilen aýratynlykda duş geçiripdi. Ol 17-nji fevralda BMG-niň Aşgabatdaky wekilhanalarynyň we agentliklerini ýol wasylary seýle de türki döwletleriniň guramasynyň baş sekretary bilen hem gepleşikleri geçirdi. Bilermenler türkmen baş diplomatynyň soňky günler ýygnamasyny duşuklaryna ünsi çekip, onuň Merkezi Aziýany özüniň arka howlusy hasaplaýan Russiýa bilen öňümizdäki ýa-da geçirilmeli prezidentlik saýlawlaryny maslahat etmegi göz tutýandygyny

başağı yağdaydı görülən tayarlıqları qavat geldi. Bu yerdə prezident Vladimir Putinin yol başlığına Rusiyanın Sovet Sayudu dövrünə evlon territoriyalarını iyidini almaq uğrun edən xovsololu tağırlarını hem belləb keçməli. Meselem Ukrayna, Belarus, Qazaxstan, Rusiyanın Türkmenistan aqı xüsusan hakimiyyətin düzmünə ki özgürmələri yaqinin izdirləyənliyi və ünt mərkəzindən düşürməyənliyi aydın. Mənim fikrimcə Moskva düşündürüş vermək üçün Türkmen vəkillərinin gəlməyini özü tələb edən olmalı. Поэтому, скорее всего, это вызов. Вызов на ковер, скорее всего. Дип Сарипзанов 18 февраля азатлыга гурун верди. Bilermenler prezident saylovlarına hem dalaskar hükmünde hatava alınan Seylide Anfatik bilen yeniş kazanmağına garasilyan prezidentin oğlu Serdar'ın ikinci adım hükmünde yurdun siyasi taknasına çıkarılmağından son Meredov'un təsirinin hem petelip baslandığını belli yerler. Vizipe batxan uli ulu tizlik bilen yoqır qaldırılan kisi berdi 2018-2019 jillar arlığında Meredov'ın urn batar ekim bolubdi. Sol bir vaqtda Merkez Aziya boyunca Bilermen Brus Panyer Kremlin Meredova gepleşikleri çağırıp Novotdaqı täze häkimetde urunda oňa el batırmaly däldigi barada isaret bermek islendigini aýdýar. Meredov is really the only significant figure in the Turkmen government. Meredov, niýaňdynyň hem soň, häkimýetde saklanyp galmaga wajyp bolan yk etäk ýokur derejeli resmiydir. Ýurtda emellerlärini ýygy-ýygydan galyp ol iki prezidentiň döwründe daşary işler ministri wezipesinde saklanyp galdy. Bu onuň govur maksatly hatçy, belki-de gowr xizmatkar bolmagynyň Mening pikirimçe Moskova hut mered hung gelmegni talep eden olmaly. Rus rasmiyleri onu kovtana yarlar. Bir hirdar üçin haçan da häkimiet çalşana Reshid Mered hu ilwater model waredilenwer duydursa meng de yar. President um, that he shouldn't he shouldn't really touch Rashid Di panyer 18 fevralda azadlyga aýtdy. 62 ýasynyň içindäki Meredew 2001-nji ýyldan bäri ýurdumyň daşary işler ministri wezipetini ýeleýär. Ol 1982-nji ýylda Moskwanyň Lomonosow adyndaky döwlet uniwersitetiniň hukuk fakultetini tamamlady. Meredov 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri Türkmenistanda durly, sultanda howpsuzlyk ulgamlarynda hem ýokary wezipeleri ýeledi. 2017-nji ýylda häkimet başyna gurwan uly berdi Muhammedow gelenden soň oňa ozorka awtoritar prezident Saparmurat Niyazow tarapyndan ýatyrylan vitse-premierlik wezipesi hem gaýtarylyp berildi.